Türkmenistan'ın habar teröristleri Aşgabat'ın özünün strategik hizmetçisi adlandıryan Rusya'da geçen heptäniň ayagynda Wagner saxta harby topary tarapyndan gurunalan yaragly pitne barada hiç hili habar bermeýär. Ýogsa bu möhüm waka bir näçe günläp tutuş dünýäniň möhüm habar teröristleriniň üns merkezindäki esasy waka boldy. Russiýanyň Gorudmak ministrligi Wagner toparynyň ýolbaşçysy Yevgeniy Prigozhinyň yaragly pitnesinden soň ilkinji gezek 26 iyunda ministr Sergey Shoygunyň videosyny çap etdi. Onda Shoygu kärdesi bilen uçurda uçup Russiýanyň Zapad harby topary tarapyndan dolandyrylýan ferkerderligiň beren hasabatyny diňleýär. Videoda gurulýanlaryň sesi berilmedi we saparyň nirede ýa-da haçan bolandygy entek belli däl. Mundan öň ýagny anny giýişlik Prigozhin Russiýanyň Gorudmak ministrliginiň Wagner toparynyň tildaky pozisiýalaryna zarba urandygyny öňe sürüp, Shoygunyň we ýurdun yaragly güýçleriniň ýolbaşy düzüminiň wezipelerinden çekilmegini talap edip Moskwa tarap adalet ýürüýüşini iglan etdi. 24 iýunda ýerden 62 ýaşly Prigozhin özüniň hakyny tutma söwüşçileriniň Russiýanyň terhedini geçip Rostov-na-Donu girendiklerini öňe sürdi. Bu şäher Russiýanyň Günorta Günwatar tebitindäki iň iri şäher bolup, ol Günorta federal okrugyň we Rostov oblastynyň administrativ merkezidir. Wagner topary Russiýa Ukrainanyň territoriýasyndan geçipdi. Ol Ukrainada Moskwanyň bu ýurda garşy alyp barýan batyp alyjylykly hüjüminiň çäginde Ukrain gorugçylaryna garşy töweşýärdi. Bir günüň dowamında hakyny tutma söwüşçiler işsizinde Russiýanyň Rostov-na-Donu we käbir maglumaty görä Voronezh şäherlerini dolu gözegçiligine geçirdiler. Munyň bilen baglylykda Russiýanyň terrorçylyga garşy Milli Komiteti, Federal Howpsuzlyk Gullugy, ýagny FSB, Baş prokuratura pitnä garşy çağırış boýunça jenaýat işini gozgandyklaryny ma'lum etdiler. 24 iýunda giýişlik Prigozhinyň we Belarusyň diýdim zor dolandyrjysy Aleksandr Lukashenkanyň arasynda gepleşikleriň geçirilendigi belli boldy. Munyň netijesinde Wagner'iň Moskwa tarap barýan harby kerweni öz hereketini besetdi. Prigozhin özüniň hakyny tutma söwüşçileriniň plany laýyklykda meýdan lagerlerini tarap ýygyna dolanýandyklaryny iglan etdi. Sol gün Kremlin medeniýet wekili Dmitri Peskov Prigozhin'a garşy gozgulan jenaýat işiniň hem ýapylandygyny ma'lum etdi. Ýöne munyň şertlerini aýan etmedi. Peskov Prigozhinyň Belarusy gitjekdigini hem öňe sürdi. Wagner toparynyň başlygynyň häzir anyk nirededigi barada şenbe günü giýişlikden bäri anyk maglumat ýok. Russiýanyň içerki we daşarky siýasatyna uly täsir ýetirip biljekdigi aýdylýan bu özgörçlükler dünýäniň esas habar teröristleriniň üns merkezinde boldy. Emma medeniýet azatlygyny we erkin sözi berkçäklendirmekde tanqid edilýän Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi habar teröristlerinde bu barada kelam söz aýdylmady. Türkmen häkimetleri hem bu barada beýanat bilen çykyş etmediler. Ýogsa Russiýanyň geçen ýylyň fevralynda Ukraina esasy çözmeginde bäri Aşgabat has köp Moskwa bilen hyzmatdaşlygy ýykyn edip başlapdy. Bellemeli ýene bir ýagdaý. Wagner'iň kerweni Moskwa ýürüýüşini dowam etdirýän pursady Prezident Vladimir Putin'in Merkezi Aziýa tebitinden Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew we Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bilen habarlaşandygy ma'lum edildi. Emma Putin'in özüniň täjik, Qırgyz, sol sanda Türkmen kardeşlerine jaň edendigi barada habar çykmady. 25 iýunda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Amerikanyň prezidenti Joe Biden bilen geçiren telefon söhbetdeşliginiň dowamında Ukrainanyň garşylyklaryň hüjüm tagallalaryny, şeýle-de Prigozhinyň hereketlerining Russiýanyň Ukrainadaky urşuny ýetirip biljek täsirleri barada gurrun edendigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň 5 welaýatynyň saýlanan il ýaşulary we büdjet işgärleri Arkadaş şäheriniň 29 ýylyna geçiriljek açylyş dabarasyny iýerleýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu çäräniň töweregine Lewap welaýatyna alınıp barlayan taýýarlyklary barada habar berýär. Çärelere çekilýän adamlar iki topara bölünýär. Birinji topar uly ýaşly adamlar, aksakallar, olaryň ýol harajatlary welaýat häkimlikläriniň üstüne ýüklenýär. Ikinji topar döwlet idara karhanalarynyň saýlandyky büdjet işgärleri. Olar öz hasabyna Ahal welaýatyna mejburi iş taparyny
taýdanlaryny amala aşyrmaly. Döwlet medeniýetine taryhy ähmiýetli waka hökmüne wagt edilýän açylış dabarasyna gatnaşyjy büdjet işgärleriniň daşky sypatlary babatda käbir şertler talap edilýär. Olar gara kostyum, ak köýnek we tahýa giýmeli, sakkal we murt goýbermeli däl. Esasan erkeklerden düzülen toparlary 40 ýaşdan geçen adamlar alınmandyr. Saýlanyp alınan işgärlerde sakkal murt bolmaly däl. Egin eşikleriniň aýratynlyklary ähli talap edilýän kadalara laýyk bolmaly, ütüklenen bolmaly. Şonuň üçin büdjet işgärleri eşikleriniň ütügi bozulmaz ýaly olaryň daşyna klionka orap ellerini götürüp gidýärler diýip bir lewaply büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Günagur sebitde her bir edara karhanadan 5 töwereg işgär saýlanyp alınıpdyr. Olaryň 27-nji iýulyna Owatly bilen Ahal welaýatyna tarap ýoly düşmegine garaşlýar. Lewaply bir büdjet işgäri mejburi iş saparynyň umumy çykdyjylarynyň 1500-2000 manat töweregini bolmagyna garaşlýanyny aýtdy. Bu aralykda Lewap welaýatynyň bolan 50 töwereg aksakkal Arkadaş şäheriniň açylış dabarasyna gatnaşmak üçin 26-njy iýun duşanbe güni ýola çykarlar. Açylış dabarasyna 5 welaýatdan ýaşlular gatnaşarlar. Olaryň ýol harajatlary welaýat häkimlikleriniň üstüne ýüklenýär. Büdjet işgärleri öz hasabyna çäre gitmeli diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Welaýat ýaşaýjylarynyň Aşgabatyň mehmanhanalaryna galmagyna garaşlýar. Çäre gatnaşyjylar ilkinji nowbatda Aşgabada baryp mehmanhana ýerleşmeli. Galan görkezmeler soňundan beriler diýip büdjet işgärleri lewaply bir ýol başçynyň sözlerini getirýärler. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny has we dawaralandyrmak tagarlalarynyň çäklerini arkadaga atlandyrylan täze şäheriniň açylış dabarasyna Türkmenistanyň möhüm waka hökmüne garalýar. Energiýa serişlerine baý Türkmenistanyň ilatynyň agramy böleginiň ykdysady kynçylykları we ýeti-ýeter ýetmezçiligi başdan geçirýän mahaly gurulýan Arkadaş şäherine milliardlarça dollarlyk döwlet serişleri sarp edilýär. Döwlet medeniýeti Arkadaş şäheriniň açylyşyna welaýatlardan ulan saýlandyk büdjet işgärleriniň çekilmegi, olaryň harajatlary bilen bagly ýagdaýlar barada habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri 2022-nji ýylyň maý aýynda täze şäheri Arkadaş adynyň dakyrmagyna garaşlýanyny habar beripdiler. Türkmen häkimetleri geçen ýylyň aýagynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri barada hasabat berdi, emma munuň bilen bagly anyk sanlary äsgär etmedi. Türkmen hökümeti eýýam 16 ýyl töweregi bäri ilatynyň sany barada resmi görkezüjileri çap etmeýär. 2006-njy ýylda Türkmen häkimetleri ýurtda 6,7 milliondan gowrak adamyň ýaşaýandygyny öňe süripdi. Azatlyň ygtybarly çeşmeleri soňky ýyllarda Türkmenistandaky agyr ykdysady krizisiň arasynda ýurduň daşyna millionlarça adamyň çykandygyny belläp, ýurduň demografik krizisiň bosogasynda durandygyny nyktapdylar. 23-nji iýunda Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde beýlik resmileri bilen bir hatarda vice-premier Hojamurat Gildimuradow hem çykys edip 17-20 dekabr aralygynda geçirilen ilatyň we ýaşaýyş jaý gorunyň ustan tutma ýazywy barada hasabat berdi. Emma resmi çykysynda diňe umumy maglumatlar barada gurrun etmek bilen çäklendi. Gildimuradow ilat ýazywy 2022 jewitlik, bahtiýarlyk, röwşen geljek diýen sygar astynda geçirilen ilat ýazywynyň dowamında sanly teknologiýalaryň giňden ulanylandygyny aýtdy. Mundan başga da ol toplanan maglumatlaryň umumlaşdyrlandygyny we degisli görkezüjiler boýunça ulgamlaşdyrlandygyny öňe sürdi. Emma bu görkezüjiler ne resminiň çykysynyň dowamında ne de döwletiň berkezüçiligindäki medeniýetde äsgär edildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabaty diňläp toplanan maglumatlaryň demografik, durmuş we ykdysady görkezüjilerdäki ütgesmeleri görkezmek bilen çäklenmän, milli ykdysadyety ýakyn ýyllarda östürmek üçin hem möhüm maglumat çeşmesi bolup hyzmat etjekdigini aýtdy. Mundan başga da ol bu maglumatlary ýene-de bir gezek içkin öwrenmegiň zerurdygyny aýtdy we vice-premiýere hökümetiň suýulyň birinji ýarymynyň jemlerine bagyşlanyp geçiriljek mejlisinde giňisleýin hasabat bermegi tawsyrdy. Emma gurrun ýan maslahatyň dowamında munuň bilen bagly sanlaryň äsgär edilip edilmejekdigi aýdyňlaşdyrylmady. Ýogsa geçen dekabrda Türkmen häkimetleri BMG-niň bilermenleriniň ilat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek nesir etmek baradaky tekliplerini öwrenmäge taýýardyklaryny aýdypdylar. Bu beýanat Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajiýewiň ýurda sapar eden BMG-niň statistika gullugynyň demografik statistika bölüminiň başlygy bilen duşugynda edildi. Emma Türkmen resmiýeti netijeleriň nesir edilmegine degisli planlary aýdyňlaşdyrmady
we olaryň çap ediljekdigini hem anyk aýtmady. Türkmenistanda mundan ozalky, ýagny 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri hem hiç haçan aýan edilmedi. Munyň sebäplerini geçen 10 ýyldan hem asy wagt içinde resmi ýagdaýda anyklamak başartmady. Ýöne Azatlyň Türkmen hökümetindäki çeşmeleri ýazywyň netijeleri boýunça ilat sanynyň resmiýlerin garasysyndan has az çykandygy sebäpli olary äsgär etmekden saklanandygyny gurrun beripdiler. Öňki ýyllarda Türkmen hökümeti ýurdun ilat sanynyň depginini üstýändigini öňe süripdi. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýyllaryň dowamında ýurtdaky ykdysady krizis we esasy azatlyklaryň has berk çäklendirilmegi sebäpli köp raýatyň has gowy durmuş gözleginde ýurdun daşyna çykandygyny belläpdiler. Azatlyň yktybarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 2 million töwereg Türkmenistanynyň ýurtdan göçüp gidendigini, şeýle-de ýurdun häzirki ilatynyň 3 million töweregindedigini aýtdylar. Türkmenistanyň hökümeti azatlykda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmedi. Emma Türkmenistanyň ilatynyň sanynyň azalýandygy baradaky tendensiýany ýurdun beýleki ugurlarynda, sol sanda her il mektebi tamamlayan uçurumlaryň misalynda hem tiňnysy bolýar. Öňki ýyllarda Türkmenistanda resmi maglumatlara görä, mektebi tamamlayanlaryň sany 100 000-den aşan bolsa, soňky ýyllarda uçurum bolýan ýaşlaryň sanynyň ýygyderli azalýandygyny tiňnysy bolýar. Maglumata görä, 2009-njy ýylda 115 000 uçurum hasaby alynan bolsa, 2023-njy ýylda bu görkeziji 82 000-e degin boldy. Ýagny iki döwrüň arasyndaky tapawut 33 000 adama barabar boldy.